Ýum agzyňy, gürlemän dur. Oňa kän üns berme inim, bü obedden soň ýagyş ýagýar diýseň şo gün obed iýenok. Şeýtsem ýagyş ýagmaz öýdüp. Men toý etmäne geldim. Oglumy öýermäne. Hawa ogly men. Düşündim agam, siz Çarwadar restorany saýlap gaty dogry edipsiňiz. Hawa hawa. Toý edeňizde adam sanyňyz 200-den geçse alyp baryjy we DJ sowgat. Wow! Agyr tüsse we Zoluşka effekt sowgat. Wow! Hemem Awaza 5 günlük putýowka sowgat. Wow! Begenýäniň bildirme. Skidka etmejek bolar. Tort, portret, bezeg we bir telefon sowgat. Wow! Oh my god inim. Indi olar näçe manatdan başlaýar? Hudaýýoly menýularymyz 120, 140 manat. Toý menýularymyz bolsa 290, 350, 420 manat. Eger 420 manatlygyny alsaňyz, gapdalyndan bonusam bereris. Güýjüňiz ýetse. Güýjüňiz ýetse diýip tanaňok öýdýän meň kimligimi. Ýaw, oglum aýdyp goýber meň kimligimi. B. Men kaka. Akmak! Edýän kärim aýt diýýän men saňa. Ha, iki adamyň gepini biri-birine aýdýar, oň gepini muňa aýdýar, muň gepini oňa aýdýar. Kozýolmy? Gapyl! Terjimeçi men, I'm a translator. I speaking in English like a water drink. You know what I mean? Yeah, he's translator. Okey. Toý senäňiz haçan? Bellemelimi? Oglum bar sen maşynda garaş, menem barýan häzir. Okey. Munça zat sowgat edýän bolsaňyz, gowuja tölesem, gyzam taparsyň-la. Ýok ýaşuly, gyzy özüňiz tapmaly bolýaňyz. Şondan galan toýluk islendik meseläňizi Çarwadar restorany bitirip berýär. Özem Gyz tapmadyk bolsaňyz, guda bolmadyk bolsaňyz, näme üçin toý etjek bolýaňyz? Wah, oglum, munýaly kaşaň restoranda toý etmeli bolsa, munça sowgady peşgeş berýän bolsaňyz, özüm öýlenjek. Hak söz. Wow! Dostawşiklaň durmuşyndan. Alo, salam dogan. Ha. Dost, kafeden jaň edýäs, naharyňy nirä eltmeli? Mirkä getiräý. Dogan, Mirkä geldim-dä, nirä barmaly? Boldy galdyraý ýokaryk. Nä Mirkiň islendik ýerinde sen barmy, aýt-da nirä barmalydygyny. Mirkä 68-nji dom 7-nji etaža galdyraý. Hä, şeýle bir galdyraryn, o hiç ýadymdan çykmaz. Näme? Men Mirkiň arçyny näl doly düşündir-de. Waý toba, men-ä salgymy aýtmana-da çekinýän. Çekinmäň dogan, men Dostluk kebabyň işgäri. Biz müşderilerimiz bilen dost bolýas. Salowmalikim Dostluk kebapdan jaň edýän, naharyňy nirä eltmelikä? Öýe. Menem bilýän, ýuwaş akýan eltmeli däldir diý. Öýüňiz nirde, aýt, bileli. Biziň köçämizde-le. Salgy bereňizde beýniňizi çykaryp gyra goýup, ondan aýdyp başlaýaňyzmaý? Sen dostavşiga tapda. Agam içim gysyp otyrdy. Oýun etdim-le. Arkaýyn. Men Dostluk kebabyň işgäri. Biz müşderilerimiz bilen dost bolýas. Salowmalikim Dostluk kebapdan jaň edýäs. Naharyňy nirä eltmeli? Hä, maňa getirmeli. Nä diliň beýniňden aýratyn işleýämaý saňa eltmek üçin bir ýerlere gitmelidir-ä göni saga çepe aşak ýokaryk dek dolandyryjyny nirde haýsy tarapa öwürmeli? Aýagym men bärik täze göçüp geldim bolýa salgyny dogry düşündirip bilemok. Özüň getiräýsene. Gorkak batyr kinodaky çamanyň düýesem senden akyllyda. Näme üçin? O barmaly ýerini tapýa. Men bilemok-a, düýe tapýar-a. E salgyňy düşündirip bilmän bolsaň aç öläýsene. Eý, Şeýtjekle welin arman saňa aç öl diýsem özümem aç galýan düşünýäňmi şul iş meň çöregim. Näme sen adres tapaňok diýip men aç oturmalymy? E, telefonyňdan gelakatsaň açyk goý özüm tapýan häzir. Nä senden türkmen elipbiň birinji harpy näme diýip soranam a diýen bolupdyr. Näme boldy agam? Gün ýaşdy. Sen kim? Men Dostluk kebabyň işgärleri biz gorkma how biz dostlarymyzy kyn günde ýalňyz taşlamok al söz ýok. Eý, kura ýeriňden men senden ýadadym-ow. Öýe haýryň degasyň. Şo şeýdip otyrsyň. Ejemiň puluna ýaşap ýadamadyňmy? Ýok bol çagalar gözi. Bir ejem gelsin aýtşyma seret seni. Ha gyzym? Gyýw gyýw. Gowçulykmy? Essalawmaleýkim ejemjanym. Jennet ejeleriň aýagynyň aşagyndadyr. Ejejan, bir doga edäý. Biz bagtly ýaşaýlyk. Hoş geldiň öýe-de ejemjan. Meň öýüm işleri bar. Gürleşiň ejeme gowy seret. Gyzym, gül ýalak giýew. Sen näme ýöne şu çagadan ýanyp ýörsüň? Giýew çalyşmaly, sen özüň çalyşmaly. Bar işleň bilen bol. Neme aňkaryp durma-da ber. Ejemjan. Hawa oglum. Men bir juma wagt gaýtjak. Gaýdyşynam gaýynatamyň gonamçylygyna barjak. Siziň adyňyzdan hem dileg etjek. Aý malades oglum. Kabul bolsun. Bar gidiberin. Sag bol. Ejeme gowja seret. Köseme ejemi. Aý köp bilmiş alkaş. Wah sen ejeň. Ejeň gitdimi? Hawa nätdi gitgeniň juma namaza. Aý üçünji gün eken bu gün. Juma barmy? Üçünji gün. Giýew, geldiňmi sag-aman? Essalawmaleýkim enem janym. Öýüň işlerini etmejek bolsaň sen Ýuwaş! Bar çyk. Gül ýaly maşgalaňyz bar, näme üçin uruşyp maşgalaňyzy bozýaňyz? Jennet ejeleriň aýagynyň aşagyndadyr. Aýalyňyzy söýmeli, bagtly etmeli. Hytaýdan islendik baş kredit getirip berýärler eken. Men saňa karolly da bolýar-da, karol alyber-de. Ýok maňa Jelimanjara gerek. Gulak! Näme gül ýaly? Gelne gygyryp dursuň. Heý aýal maşgala şon ýaly zatlar diýip bolýamy? Agam tank rashodlary ýetik toýumyz ýetik gelýär karol alyp berjek bolan jilli manjar. Aý tagam gelniň alyp bermän kim alyp berjegaý? Tym bol döwletli zaman awtodan zakaza gelip du üç ýyl bäş ýyl kredit berip du alyp berda erkek bol işle alyp ber. Gaýynene nähili döwür boldaý aýalyňa alyp bermejek bolsaň işläp kim alyp berjek alyp berda aýalyňa. Gyýw, giýew, Saňa-da biz alyp berip otyrys-a. Çagyrdyňmy? Hawa, hawa, üçimiz-de äkidi bilýäňmi? Üçüňiz? Düşünmedim. Bir, iki, üç. Agam bilen gelni-le. E dostum şol bar-a gelin taşlap gitdi-a. Şondan bärem gözüne görnüp gijelerim-de ýatyp bilenok. Gaýrat et sen şo özi nähili bolup ýörşi ýaly senem şo baý ýaly bolup bildirt. Gaýrat et sen. Bormy? Gel agam, gel maşyna mündüre, gel agam. Dur agam birinji gelinim otursyn. Getir sumkaňy ber, sumkaňy salaýyn. Gel agam, getir bagaž. E ýaman agyr zatlar getiripsiň daýy. Şuny ýaly agyr zat getirmek näme gerek? E, şu gelin halky da. Sen aýtmasana. Näme duks etdiň ha? Eý, hudaý, iýsin da gawdun. Gel şu saçda kellejiň goýda. Aşkym. Massaž etdim. Näme agam ýüzüňize seret otyňyz öňüňize seretsene. Öňe seret öňe. Gabanyp ölüp barýar heleý. Sen gidiber ýoluň bilen bol. Beýtme. Beýtme. Agam bir minut dursana ýüregi bulanýar. Maşyna münse iş bolýar o ýüregi bulanyp bara. Ýuwunyp gelsin. Gysyp bilmän otyra. Iki barmagyňy damagyňa sok, gaýtarýaň şonda. Bir gusduň dämi? Bol gusdy-da, tur-da gel, ýör. Şuň taşlap giden heleýiniň gyzyllary bar-laý. Şoň şu altyn aý boldy, ana geldik şo taý duraýda. Ýöne şuň gyzyllaryny satjak bolup ýöňläý. Näme üçin satjak şuň gyzylyny? Öýde dur-da satarly, näme etjek? Gymmat alýar şol. Gymmat alýany bir çynmy şuň iň gymmat? Iň gymmat alýar şoňa satarly diýýän, saňa maşyn alaly diýýän. Bile aýlanda ýör-de heleýiň bilen. Onda bolýar. Onda lebet. Şu taý dur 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 ine Altyn aý geldik. boldy. Satanda men gidiberjek onda. Bolýar, arkaýyn bol puluny özi berer. Üç adam kynam bolýar. Men şu gyzyllary bir sataýyn. Bolýar, bolýar. Duraýda bir mudam. Şu öňüne geçsin-de. Geç, geç. Instagram stories goýjak diýdi. Geç, geç. Öňüne geç. Ana geldik. Indi puly kim berýär? Ol geldim berýär. Agam dur. Oýun edýäňmi? Oýun. Kim öňünde otursa şo pul berýär diýmedikmi? Ber dämi puluňy? Bolýar berer özi bizde şon ýalak kim öňünde otursa şo pul töleýär. Pır pır tutýaňmy agam? Ýok, o ber da näme adam oýnaýaňmy? Sözüňde dursan indi. Ýo sözüne durýar da näli bermeli sana? E, kartdan naliçi. Boldy, pul ber, nemet. Kartyňy aýt. Gel çalt, bol garaşýan. 41 2 Boldy bu bal satdyňmy gyzyllary? Daşda. Diňe Aşgabatda däl, West Türkmenistanda iň gymmat alýan. Ýo şu wagt Altynaý Gold diýes şu sizem gyzyllaryňyzy satasyňyz gelsin Altynaý Gold bilen habarlaşyp bilersiňiz. Lýuboý gyzylçyňyz bilen bahany deňäp gelip satyp bilýäňiz garantini men berýän aşak akkaundyny belledim habarlaşyň sag boluň.